Salam mehriban ildeşlerimiz, salam mehriban gelin-gyzlarymyz. Saman oturanmysyňyz? Ynha görşüňiz ýani biz hem öz şu Maýsa gözellik toý salonumyzda hyzmat edip otyrs, işledip otyrs toý salonumyzy. Biz bilen gyzyklanýan gelin-gyzlarymyz esasanam säheti bellenen gyzlarymyz sizlere degişli biziň toý salonumyzda Odan täze köýneklerimiz, gelin köýneklerimiz, kurtelerimiz gelendir gyzlar. Ynha gelin tomaşa edip geçelim. Biziň bu toý salonumyzda esasanam köpler meň bilen gyzyklanýan ýurtdaşyndaky gelin gyzlarymyz bar. Şolar maýtekemiz işleýärmi kaş wagtam işini goýdum ka diýen gyzlarymyza degişli esasanam maýtekemiz şu wagtam işläp ýör. İşimiz goýamyzok. Ne biziň salonda täze kurtelere tomaşa edelim. Täze kurtelerimiz geldi. Öýlenýän oglanlarymyz üçin odan kostyumlarymız bar. Kostyumlaryň hemme razmerleri bardyr. Görnüşleri bar. Ynha kurtelere tomaşa etseňiz kurteleriň hem hemme görnüşlerinden bardyr gyzlar. Täze gelen köýneklerimizi seredip geçsek, bu täze gelen köýneklerimiziň akly görnüşlerini görkezip bilemizok. Ýani soňky sahypalarymyzda hukman görkezers. Hemme döwre wap täze köýneklerden gelendir. Haýsy modelde diýseňizem bar. Zakaz etseňiz, zakaz boýunça da getirip berýäs. Gysga wagtyň içinde köýnekleriniz biz hukman taýin edip getirip berip bilýär. Mehriban adamlar, toy etmek siziň bilen toýlaryňyzy suwmak hyzmaty bizleriň bilen saman oturan salykda görüşelim. Halat şäheriniň Çokbetde şäherçesiniň Medeniýet öýüniň 1-nji ikinji gatyndadyr. Telefon nomerlerimiz 861-0805-09. Bilen habarlaşyp gelip bilersiň. Mam sizden netije bizden